Salam doğunlar dostlar. Hayallerler men içime sığman oturun. Dadım men size gurrun arayın. En 4 saat çağam ma 2 tane 2 gıydı 2 oğul. En oğlum oğul ondan aşağıda 2 tane gıydı. En körpem oğluncu. Olam 7 yaşında. Enne 2 tane oğluma pasırdat verdim. Alırdım ödünü doğrusu men Türk'e gaydamda. Hiç zaten yoktu. Küçücektiler onun öldürünü 2 uluyumu ödünü pasırdan Almanya gidin deydim. İlk vada olur pasırsız koyacak olup kakalarının cigileri, kakaları her hil oynettiler. Benim ödüm öğrettim yaşlığa var ne men propiskamı al yaşlığa 8 PMK deyip 2 cigem gitti aldı mı 2 doğuncuk. Enne iyiliğine doğulan tam büyülüm onun kiçiler almala, qıydım almala. Enne qıydımam almana varsa ilki uğradıptır lele diyen. Sen pasırtı, sen berden almal lel, neme deyip. Son bir ay yarım ay son 15 gün son yani yeni varıptır olun. Men icime can ediptir. Bereyin mi, bermeyin mi deyip. Ecem berey deyiptir. Bulam Suhan Nilyanın yanına uğradıptır mı bilemok. Ya da şu tayda erkek adam bir yerine men qıydım satmak üçün uğradıptır öykən pamoyum. Şu erkek adamın yanına uğradı ya Suhan değil olmağı mümkün. Bilemok. Qıydım barsa ene qıydım zorlucuk oluptur. Doğrudan eline sıpıp qaydıptır qıydım. Ene men näme diýmel bu adamlara? Eyle qıydım ilke berjek gelliktir ol. Soňam olam diýipdir men dogonlamam şu taýdan al men ejemiň adyny al. Ejemiň propiskasyna bizdiýse han göreýin diýipdir. Eyle qıydım pasyrdyny görkezipdir ol. O qıydymyň pasyrdyny alyp galypdyrdy. Bar ikiňizem tejenden alarsyňyz diýip uğradypdyr. Qıydymyň kakasyna jaň edipdirni pasyrdy. Dogonmyň pasyrdyny berenok diýip. Suhan Nilyan berenok diýip. Olam jaň edip alyp beripdir. Kakasam telefonu öçürüpdir bolun. Elinden tutup çekip zorlajak bolupdyr. Suhan Nilyan niýe? Däl bolmagy mümkin bilemok. Suhan hakykatdanam ýaşlykda oturýar, pasır stolla. Şo taý uğradypdyrlar. Indi men näme diýmel bu? Hökümete jalb edeyinmi? Lele liýişni men qıýdym satmak üçin uğratdymy? Başga adamam bolup biler. Lele diýilýän özi erkek tutup satmak üçin uğradyp biler. Ýöne Hudaýyndan tapan men muny beýle goýmaýan. Men siziň soňuňyza çykaryn. Üstüňizden şikayet edip oturan ýeriňizden ýok ederin göni. Oturan ýeriňizden. Lele de gözüme görünmez. Suhanam gözüme görünmez. Pully ile da dolar diýlen hemme gapyny açýandyr Türkmenistanda. Daýa şükür. Milliardlap pulum ma. Baryňyz ýok eder. Düşündiňizmi? Dün taksi bilen bolan meselany hemmeňiz bilýäňiz. Bu yer bilen Qaqajan ýylýan maňa jaň edip şeýle diýe videony aýyr diýe. Dünkü videony gören bolmaly. Aýyrjak dällidim. Siz näme üçin ol maňa jaň edip bagyşla diýmän ýerine ol maňa gaýtan grup şekilde gurulýar. Aýramak diýdim, öçürdüm. Bu ýerden ýene de taksi parkyň ornmasary diýip bir oğlan çykjaň etdi. Sawyrtyn gatty gurulýan eken. Doganjygym diýdi, o zatlardan diýdi, bizden habarymyz ýok diýdi. Şu ýerden habarymyz bolup bagyşlaň diýdi. Indi diýdi, gaýtalanmaýa diýdi, o taksada gereken çäreni görürüz diýdi. Öçürdü. Gatty gowadan eken sawyrtyn. Men taksi park bilen meselem ýok, hiç ilek ýagdaýda. Men düýnamaýdym. Qaqajan diýilýän maňa agzyndan geleni söwdi. Diňe men şu taýda ejeňi dikeýin diýen sözüni goýdum. Men iştaýda şu leçine wara dol şekilde aýtyp goýjak diýen sözlerini. Ýer bilen men taksi zakaz etdim, şuňal gelmedi. Menem Qaqajan ýylyny alym jaň etdim, başlyk
başlıqları deysə, şunyalı dedim, taksiler dedim, bir neçə gedek var, şunyalı bolýawalyň dedim, çara var, bolmaýarmy olara diýemde, ejens keyin dedi. Benim özüme alınmadım, sebäbi men grup şekilde gurlaşmadım. Benim aytym, ayba, menim aparatorlarna söýändirdim, aparatorlar ýanynda da aparatorlarna işgarlarına söýändirdim. Barla dogan ziýany ýok dedim, men indi gaýtalanmasa bolýar diýsem, saňa diýen ejens keyin fas gosdydy. Men şokda. Siz ýaly gançyklaň diýdi, siz ýaly gançyklaň agzy boş dursa diýdi, israp başlaýaňy diýdi, agzyňa syk salaryn diýdi. Sen maňa diýen sözler diýdim, hawa diýdi. Utoran haramzada diýdim. Senin nime şol ýerde oturtmaýan diýdim. Men diýen zadyma diýdim diýip boyun aljak, on ýalyk men diýmedim diýmeýän. Senin nime şol ýerde oturtmaýan diýdim, sen ýaly itler diýdim, otaýda oturmany münasip däl diýdim. Raýatlar bilen düşünşip, işini dol düzgün oňarýan adamlar oturmaly otaýda diýdim. Ve deýişligirme arz etjek diýinçäme göçürdi. Benim ýerine jan attym gaharmady. Ağzımdan geleni söwdüm ýa kıyalyk ýene-de. Haramda da oturan dedim. Seninle oturmaýan şataýdy. Men häzir deýişligirme arz etjek diýemde, bar isän ýerine arz etdi. Bolýa dedim. Gittim, arz şikaýetimi etdim. Bunam ýa video üstü boýunça maňa jan edip, sen şo videony aýrarsyn diýe. Düşünün bir zady. Men taksi park bilen meselem ýok. Hiç ýylak meselem ýok men taksi park bilen. Jan etdiler ötünjünem soradylar, "Sağ bolsunlar, gowa adamlar eken. Bul taksi parkyň günäsi däl, bul taksiniň günäsi."